Şeride paytahtymyzdaky Olimpiya şäherçiginiň sport mehmanhanasyna halkara sport ýaşyna Türkmenistana wekilçilik edip, ýurdumynyň dünýädäki sport awraýynyň belinde galmagyna münasip goşunt goşan türkmen türgünni, oň tälimçisini we ýurdumynyň Agratletika Federasiýasynyň ýol başlygyny fiýlamak dawraty geçirildi. Ýa-da ýurda ýurdumyzda köpçüliklerin beden terbiýanyň we sportuň ötüşüň täze benetliklerine çykma ugruna toplumdan işler alınıp barlýar. Mehriman akadamyzyň tagalaty netijesinde amallar salýan şäherler özüniň oňy netijesini berýär. Türkmen türgünniň dünýä çempionatyna gadanan uly ýeňşi münasibetli guralan dawara Mehriman akadamydan gatnaşmagy bu şäherleriň ähmetini hasa belende götürdi. Munyň özi hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda sağlam durmuş ýolgalarynyň berkidilmegine we milli sportuň dünýä derejesine çykmagyna aýratyn ähmet berilýänini nowatdaky sutnamasyna urly. Dawranyň dowamyny hormatly prezidentimiziň degişli fermany golly. Oňa laýyklykda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talibi Ýulduz Jumabaýewa ýurdumyzda ýokary netijeli sporty ösdürmäge goşan şahsy goşandy. Halkary ýaşlaryna mehriban watanymyzyň sport awraýyny gorumakda uly üstünlikler gazanany üçin Türkmenistanyň watany bolan sevgisi üçin ýen medal bilen syýrlandy. Usta Türkmen münasip bolan medalny ýüzüne syýryp kabul edenden soň döwlet başdanmyzyň Türkmen Agratletika şygyry Jumabaýewany 2020-nji ýylda goýberilen Lexus LX 570 Sport Plus gysymly ýeňil awtowlagyna goşulmak hakynaky buyruk golly. Görünüşi ýaly Türkmenistanyň halkara sport ýeňişligindäki awraýynyň belinde galmagyna şahsy goşunt goşup, halkary ýaşlaryna ýokary netijeleri gazanýan türgünleri döwlet derejesinde syýlamak asly däwe urly. Munyň özi döwletimiziň we jemgyýetimiziň öňünde uly işler bitiren iýleşlerimize bildirilýän hormatyň aýdyn nyşanydyr. Hormatly prezidentimiz, maňa beren şahsy paýyňyz üçin size köp sag bolsun aýdýaryn. Mehriban arkadaşymyz, siziň başçylygyňyzda türkmen sporty gülleýär gulaçýar. Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň şany 30 ýyllygy bilinilýän Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýylynda türgünler we tälimçiler bilen duşýanyňyz üçin hormatly prezidentimiz size münkerem alkışlar aýdýarys. Ýurdumyzyň awraý mertebesine hasta belende galdyrmak üçin döredilýän mümkinçiliklerden peýdalanyp eziz watanymyzyň sport awraýyny gorap ihlasy türgünleşýäris. Gahrman arkadaşymyz, siziň taýsy tagallalaryňyz netijesinde men şu derejäge ýetdim. Mehriban arkadaşymyz, ak patahyňdan ruhlanyp, men agratletika boýunça dünýä çempionatyna gatnaşyp, diňe ýeňiş gazanmagy özüňe maksat edindim. Biz türgünleşmäne, halkary ýaşlaryna çykyş etmäge, uly mümkinçilikler döredip berýändiňiz üçin mehriban arkadaşymyz, alkışlarymyz çäksizdir. Ine hut şunyň dowamyna maňa şu altyn medaly öz eliňize takyp şu derejäge ýetirendiňiz üçin gahrman arkadaşymyz, size köp sag bolsun aýdýaryn. Gahrman arkadaşymyz, siziň janyňyz sag, başyňyz dik, belent başyňyz aman bolsun. Dawranyň dowamyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumynyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň ýokary sport uswatlygy mektebiniň Agratletika bölüminiň tälimçi molumy Sekat Muradowy watany bolan sevgisi üçin medal bilen syýrlamak hakynaky ferman okuldy. Belenşe ýaly bu syýlag tälimçini hasa netijeli işlemäge we ýokary taýýarlykly usta türgünleriň sanyny artdyrmak ugruna zerur tagallalar etmäge ruhlandyrýar. Şeýle Türkmenistanyň prezidentiniň buýrugy bilen tälimçi molum Sekat Muradowa halkary ýaşlaryna baýrakly ornar eýleýän türgünlere taýýarlanyň üçin täze ýaşaýjanyň açar goşurly. Degişli syýlag we ählamatlyg bolan ýaşaýjanyň açaryny uly hormat bilen kabul eden tälimçi hormatly prezidentimize tüý sürekden çykýan hoşalyk sözlerini aýtdy. Hormatly arkadaşymyzyň öz eli bilen biziň agratletika türgünimiz dünýä çempiony bolanlygy üçin öz eli bilen gowşurmagy sport älemine uly şowhunly wakalaryň biri boldy. Arkada prezidentimiz biziň şular ýaly kiçijek işimiz ullokan sarpa bilen syýlaglaýanlygy bizi diýsen buýsanlar ýa diýsen begenler ýa tälim çökmünde türgünleri beýik ýarşlarda dünýä çempionatlaryny, olimpiýalaryny taýýarlap altyn medallary alyp gahrman arkadaşymyzy begenler mehriban prezidentimiziň Türkmen sportunyň hak gowanlary gahrman arkadaşymyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan ähli tutumly işleri elmi dama rowaj alsyn. Şafer paýyň üçin sag bolun gahrman arkadaşymyz.
Sport mihmanhanasyna geçelen dawaral çärede döwlet we jemgyýetçilik işine gazanan uly zähmet üstünlikler üçin ýurdumyň daşary işler ministriniň ornmasary Mätiwi Türkmenistanyň gaýrat medali bilen sylaglama hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň fermany golly. Ýokary döwlet sylaklaryna münasip bolanlar häzirki döwürde ýurdumyzda köpçülikden beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportyň ösdürilmegine möhüm ähmet berilýänligini bellädiler. Gönnöňüni Mehriman Akadamydan başlangyjy we ýygy däli tagalasy netijesinde häzirki zaman sport toplumlary we döwrewap stadionlar, ýürütülýän sport mekdepler gurulýar. Şolarda döredilýän şertler we degişli desgalaryň enjamlaşdyrylyşy sportyň durly ugurlary boýunça türgünüşler geçirmäge we halkary ähmetli ýaşlar guramaga mümkinçilik berýär. Ýokary döwlet sylagyna münasip bolan ýurdumyň daşary işler ministriniň ornmasary ýurdumyzda netijeli işlemek, durly ugurlarda bolýaly, sport ulgamyna ulüsünni gazanmak babatda ähli zerur şertleriň döredilýäni we bu işleriň netijeli häsiýete eýe bolmak ugruna döwlet derejesinde alad edilýäni üçin arkada prezidentimize tüý sürekden çykýan hoşçalyk sözlerini aýtdy. Şun Mehriman prezidentimiz biziň güjüpsiz zähmetimiz üçin döwlet sylagy bigençimiň çägi ýok. Mehriman Akadamynyň ömürlük çan sag bolsun alyp barýan döwlet işlerinde uly awreler üstünlikleri arzu edýän ýurdumyň daşary, içeri we hormat prezidentiniň alyp barýan sport ýatadynda bilimmi, gujurmy, gaýratym gaýgyrman gelecekde de akrokdan uly hujulan işejekdigimi size andirýan. Arkadak prezidentimiň ömürlük bolsun, jan sag bolsun, alyp barýan döwlet işinde üstünliklerim arzu edýän. Şeýlede dawarada çykyş edenler ýurdumyzda köpçülikden beden terbiýanyň hemde sportyň ösdürilmegi, oňa ilat köpçüliginiň aýratyna ýaşlaryň işçiň çekilmegi bilen baglanyşly meselelere döwlet derejesinde ähmet berilýänligini bellädiler. Dawaranyň ahyryna Mehriman Akadamynyň adyna ýüzlenme kabul edildi. Onda ýurdumyzda sportyň ösdürilmegi, burada halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegi we türkmen türgenleriniň ukyp dur başlanyklygyny açyk görkezmekleri babatda ähli zerur şertleriň döredilýäni üçin arkada prezidentimize alkyş sözleri beýan edildi. Sport mihmanhanasynyň eýwanyna ýurdumynyň ýokary derejeli sport ösdürmekde gazananlary, türkmen türgenleriniň halkary we dünýä ýaşlaryna münasip bolan kuboklary, medallary we beýleki awraýly baýraklary barada görüň berýän giňişçen sergi ýaýwananlarly. Onda görkezilýän gymmatlyklar türkmen sportunyň hil taýdan täze berentliklere çykýanyny has aýdynlyk bilen äşkar etdi. Ma'lum bolýarly dünýäniň sport döwlet hökmünde garar edilýän Türkmenistan 20 şöyle halkary ýaşlaryny guramakda oňun tejribe toplady. Gönnöňüni arkada prezidentimiň tagalasy bilen döredilýän oňun mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan türgenlerimiz halkary ýaşlaryny işçiň gatnaşyp baýrakly ornlar eýilýärler we Türkmenistanyň dünýäniň sport giňişligindäki awraýynyň belinde galmagyny üçin edýärler. Bu ýerde görkezilýän gymmatlyklar türkmen sportunyň soňky ýyllarda ýeten derejesiniň aýdyn beýanyna uruly.